Er ayal arasında bolýan zatlar üçünji kişi bilmeli däl. Öýüň syryny aralarına bolup biljek düşünşmezlik ile paş etmeli däl. Yani çala bir zat bolsa çala düşünşmezlik bolsa maşgala her näçe gowy maşgala da bolsa bolup biler, näme ýalňyş goýup bilerler, iki tarapda da ýalňyşlyk bolup biler. Gönü gidip onu ejesini aýdyp, mysal üçin gaýyl maşgala bolsa erkek bolsa tapagy diýär. Her iki tarapyň garnaşlaryny aýdyp ýa jorasyna bir zatny aýdyp näme öýüň syryny öýüň içinde bolup geçýän zatlary üçünji kişi bilmeli däl musulman dogunlar. Hususan düşökde ayal arasında bolup geçýän zatlary üçünji kişiye gurrun bermek haramdır we deýuslukdur. Edil şonuň alakka mysal üçin aýalyny suratlandyrmak, aýna şeýle owadan beýle diýip näme başga bir erkeň ýanyna başgasynyň ýanyna suratlandyrmak näme dogry däldir, haramdır. Düşökde bolýan zatlaryny açmak haramdır, gurrun bermek haramdır. Buhari Müslim'de Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye inne şerren nâse indallahi menzileten yevmel kıyameti racul yufza ila imraatihi ve tufzi ileyhi sümme yenşuru sirraha. Kıyamet günü Allah Teala'nın katında en şerli kişi zinanı bilen öz arasında düşökte bolup geçýän zatlar başka birinin yanına gurlayan kişidir diye. Allah Teala'nın katında en ýigrenji, en şerli kişi şoldur diye. Yani haramdır ve deýuslukdur.